Ähliňize salam dostlar. Uzak aradan soň Dünya Futbol kanaly ýene sizin bilen. Kanalyň ýygy-derli täzelikleri bilen bolup durmak üçin sizin goldagyňyz gerek. Kimde kim gollajak diýse, aşagda opsiýanyada Webmania kaşlyonyň adresyny goýjak. Gollap bilersiňiz. Onda näme? Eller ýokary galdyryp like basýar, täze tomoşaçylarymyz bar bolsa agza bolup tomoşa diýär. Futbol täzelikleriniň 13-nji bölümine bolsa başlaýar. Manchester United şu mövsüm gatyr we netijeleri gazandy. Toparyň baş tälimçisi soňky oýunda Brighton bilen duşşukda 4-0 utulandan soň şey diýdi. Bizim orta gorumuz gowy görünýär. Ýöne mesele nämede? Mesele tutuş toparyň agzy birlikde oýunlarda goranyp bilmezligi. Manchester United'ın esasy orta goroşçysy Harry Maguire hem futbol müştaklar tarapyndan köp tanqida eýe boldy. Muňa bolsa Italiýan belli jurnalisti Fabrizio Romano Villarreal'ın orta goroşçysy Pau Torres Maguire'a direkt Manchester getirmegi gözüňde tutýar diýip habar berdi. Ýöne orta goroşçy adyndan 60 milyon euro belki ondan hem köp çykdyjy etmeli bolar. Sebebi orta goroşçy Real, Chelsea, Tottenham ýaly toparlar hem gyzyklanýar. Raheem Sterling Arsenal hem de Milan öz toparyny getirmegi gözüňde tutýar. Pep Guardiola bolsa oýunçyny soňky wagtlar köp oýuny goýuranok. Oýunçyň topardan gitmekçi bolýanynyň sebebi hem şundan ibaret. Real Madrid sensasiya ýagdaýda Manchester City'ni polfinalda ýeňip Çempionlar Ligasynda Liverpool'un garşysyna finala çykdy. Final duşşu bolsa 28-nji maýda bolar. Manchester United'ın indiki mövsümde täze baş tälimçisi Erik ten Hag bolar. Toparyň üstünlügi ýetmegine kömek edermi? Görürüz we üstünlük arzu edýär. Liverpool'un jan köýerleri üçin onýaly bir gowy habary ýok. Sadio Mane'nin Bundesliga'nın Bavaria toparı şu tomusda toparını getirmekçi bolýanyny beýan etdi. Bavaria'nın menajerleri bolsa ýakyn wagtda Mane'nin agenti bilen duşup oýunçynyň gelejegi hakda maslahat eder. Kataloniyalı Barcelona'nın baş tälimçisi Xavi. Esasy zat her ýyl biz düzümimizi güýçlendirmeli. Esasan gowy netije gazanmak üçin. Şu mövsümi gowy diýip bolanok we biz diňe güýçlendirilmeli. Kim topar gelýän bolsa biz şat bolar. Käbir oýunçylar bolsa topardan gitmek wajyp. Ýagda ýöne köýdäl, ýöne biz güýçlenmeli. Bu hemme ma'lum we görnüp dur. Barcelona şu wagtky esasy işi Jordi Alba'ny Juventus'a berip, zilikde öz toparyny getirmek. Ondan başga da hüjümçi Lewandowski'ni hem Barcelona getirmegi meýilleşdirýärler. Borussia Erling Haaland oýunçysy Manchester City'nin futbolçysy diýip ofisial ýagdaýda yglan edildi. Oýunçyň şertnamasy 2027-nji ýyla çenli. Täze şertnamada bolsa Haaland 375 000 euro hepde gazanar. Norvegiýaly hüjümçi bolsa täze toparda üstünlük arzu edýär. Kylian Mbappe Madrid'in restoranlarynyň birinde görünýär. Ýöne Mbappe bilen Real'ın arasında bir näçe düşünşmezlikler bar. Olam image brendinin hususy bolmagy bilen bagly. PSG bolsa öz gezeginde oýunçynyň ähli şertlerine razy we şertnamany uzaltmagyna taýar. Juventus 2011-nji ýyldan bäri ilkinji gezek mövsümüň dowamında hiç kele kubok utuş gazanyp bilmedi. Soňky şansy Inter bilen Coppa Italia finalyndady. Ýöne gynansak da topar Inter Milan'dan utuldy. Mino Raiola aradan çykdy we täzeden doguldy. Agentin aradan çykanlygyny ähli çeşmeler habar berdi. Ýöne Raiola öz ofisial sahypasynda ýalan habar diýip tasdiklady. Futbol agenti Ibrahimovic, Pogba, Haaland ýaly ýyldız oýunçylar bilen işleşýändigini ýatladýar we agenti berk jan saglyk arzu edýär. Cristiano Ronaldo aprel aýynda ofisial ýagdaýda Apple-nyň iň gowy oýunçysy diýip yglan edildi. Ralf Rangnick bu ýagdaýa şeýle diýip jogap berdi. Ronaldo'nun öz işine jogapkärligi, özüni gowy garaýyşy, eýmeti, individual trenirovkasy haýran galdyrýar. Futbolçy 37 ýaşynda edýän işlerini bolsa söz ýok. Ten Hag bilen Ronaldo'nun indiki mövsümde işlemegi, onu diňe tälimçi bilen oýunçy biler. Bellik, Ten Hag topara gelip Ronaldo'da topara bolan kömegi görmese, Cristiano Ronaldo topardan gitjekdi gaýdylýar.
Yakın wagtda Ten Hag topara gelenden soň tälimçi bilen Ronaldo'nun ikiçäk gurrunu bolar. Eger Ten Hag Ronaldo'da topar edip biljek kömegini görse, Cristiano Ronaldo toparda ýene ağzyndan bir möwsüm galar. Men bilmedim nämen gurruny eger Ronaldo şu möwsümde gollar bilen arkasynda Manchester'a çekmedik bolsa, topar megerem çempionşipä hem gidip bilerdi. Öz pikirim. Dostlar, biz ýan futbol täzelikleriniň 13-nji bölüminiň ahyrına ýetip gelýäs. Halan bolsaňyz like, agza bolmanyňyz bar bolsa hem agza bolup izlap bilersiňiz. Kanaly goldajaňyz bar bolsa ýene bir ýere ýatladyp geçýär Webmania kaşelyonyň adresini opisiýanyada goýdum. Goldajaňyz bar bolsa gollap bilersiňiz. Onda näme? Indiki bölümde görüşýänçek, hoş, sag bolun.